Eneni ınjytma Perzent. Awtory Keyik Umarova. Bir wagtlar owanyň iň kaşaň jaýlarynyň biri bolan, häzir bolsa ýegşerli oturan hütdejik öýüň gapysy gaýda gaýmalşykdy. Sülgün eje ýogulypdyr diýen açy habar owa ýaýrandy. Her kim "Hä, görgeli, azap çekmeden diýinip duraw. Soň gelmedi de pahyryň" diýip Ahmir bilen başyny ýaýkady. Ön gat-gat türkmen hallary düşelen mihman otagy üýşen owa ýalary enen töwerekläp otyrdylar. Äpişgäniň döwlen gözüne dykylan köneje ýatlyk sallam saçak bolup durdy. Ýere düşelen bir wagt Moskwa halysy diýip atalan halynyň reňki köçüp ağa garasyny saýrary ýaly däldi. Ortada süýnüp ýatan ene has golay oturan, ýüz gözleri uly ýaglyk bilen örtülgi aýallaryň ikisi gyzy, üçüsi de gelnidi. Gözlerinden damja ýaş çykarman, agdynyň diýenini gulagy eşitmeýän bu heşerdeşlere owadaşlary saňy bakan üýşürüş başladylar. Wah, ýene-de ýekeje ýyl aramyzda ýaşan bolsaň bolmadymy käbäm? Bizi kime taşlap gitdiň ejemjan? Sırdaşymdyň, boýdaşymdyň enesi. Dogrusy beýik Taňry bu mährem enäni ýalňyz ýaşamakdan, horluk çekmekden, kim bir okara nahar getirerkä diýip gapa gözüni dikip ýatmakdan halas edipdi. Atlyetinde ol güzap görmeli enimidi? Onuň näme günäsi bolup biler? 5 perdendi 9 aýlap göwresini göterip ýakta jahana indirmekdemi? Gejeleriň şirin ukusyndan geçip perdentlerini söýgülemekdemi? Ýa-da olara ak süýt, halal lokma berip kemala getirmekdemi? Sülgün ejeler enemleriň goňşusydy. Adamsy kolhozda atly brigadierdi. Enemiň görüňüne görä ýer-ýer işe gideninden gejäniň bir wagty öýe dolanýan eken. Öý içerisiniň aladasy, çağalaryň terbiyesi öý bikesiniň boynunady. Çağalaryň ullary erkek oglanlar diňe mal gara bilendi. Gyjagaşlaryň öýüň syrtyp ýerinden başga başarýan işi ýokdy. Onsoň sülgün ejeňiň enem bilen arkaýyn oturup çay içmäge de ele ýetmezdi. Onu da enem onuň bilen gürrüň etmek gowy görerdi. İşli bolsa-da gapdalynda oturup gömür ýamry edip gaýdardy. Owa gezelenje baranymda enem meni de ýany bilen alyp giderdi. Olaryň jaýy owada saýlanyp durdy. İçi daşy arasy, howlynyň ähli zat tertiplije, ýerbeýer edilip goýlandy. Sülgün ejeňiň elem süýjidi. Men onuň gyzgyn çäge gömüp pişirýän işlekisini hedil edip ýerdim. Şäherli gyýdym gelipdir. Men saňa gowy görýän işlekliňi pişirip bereýin diýip desine et dogramagy durardy. Enem gaýdyş bolan soň menem owa kän barmadym. Aradan 5-6 ýyl geçendir. Ýokary kow jaýyna synynşmaly bolanymda enemiň ruhundan ak pata almagy ýüregime düp owa gitdim. Ýol ulagyndan düşüp ilki maňlaýymy diýrän ýerim enem janyň gobury boldy. Daş töwereginiň ot çöpüni araslaşdyryp bilenimden aýat töwer etdim. Enem bilen hyýal gürrüň edip epetli oturypdyryn. Soňra gelinejemlere barıp el goşlarymy goýdum da goňşa ýöneldim. Ýöne sülgün ejeleriň jaýyny görüp bir wada başga ýöne gelendirini öýdüp ikirjeňlenip durdum. Mellek töründen iki büküdip gelýän sülgün ejäni görüp ünjim goşalandy. Kaşaň jaýdyr arasy howludan nam nişan ýokdy. Jaýyň diwarlarynyň suwak gopup ýatyrdy. Howlynyň içi çalam çaşdy. Ondan 5-6 ýyl öňüm syrdan boýly, owadan ýüzli, basan ýerinden ot sıçrap duran enäniň beli bükülip egni çökäýipdir. Ol meni tanamady. Owa gyzlarynyň biri dürüýdüp zeýrenmäge durdy. Mäleşip halis ýüregime düşdiler. Bir gysymjyk ot ýygdy, taşlaýyk şoňa diýsem, diýýäm şüňüm diýmän çykdy ötä gitdi. Men özümi tanyşdyrdym. Adım eşidenden sülgün eje elindäki oragyny ýere taşlady da gujak gerip maňa bakan ýüridi. Ilgap baryp mehriban gujagy dolanymdan şäherli gyýdym. Bu asal sen midiň diýip aglak goýberdi. Soňky durmuşyny gürrüň beren wagty men ene bilen deň aglaşdym. Ogullaryny öýerip körpe gyýdan durmuşa çykarmadynyň öň ýanynda adamsa süýji keselini ýolugyp ýok bolupdyr.
Şondan soň eni üçinne güzaply günler başlanypdyr. Uly ogullary mellek yer alyp öz başyna jaý edilen soň goşlaryna aýrypdyrlar. Öýe eýe bolmaly kiçi ogly da şäherli gyza öýlenip, owada ýaşasy gelmeýän geliniň ýygyna düşüp gidiberipdir. Bir owada ýaşasak da oguldan gyzdan eje tagaman oturanmasaň diýip habar alýany ýokdur balam. Gaýtam, bişiren naharym ýaň öňüme alanymdan, mama, ýer ýaly nämäň bar diýip akdyklarym daşma üşerler. Mal gara seretmeli, sir süpür etmeli olanna gara berýän däldirler. Hudaýa şükür, şu wagtda otur tura gurbatym çatýar. Ertirki gün güýç guwatdan galsam, günümiň neneňse boljakdygyny bir Allahnyň özi bilýändir guzym. Şonuň üçin günümi hiç kime goýmazdan amanadan almagyny Allah jandan dilek edip oturandyryn. Men öý içeriğini arasalap, sir süpür edýänçem, sülgünece işlekli bişiripdir. Bu mehriban enäniň elinden iň soňky gezek işlekli işim boldy. Şondan bir kay geçen soň sülgünece ýykalyp, aýagyny döwdüripdir. Ýerinden galyp bilmän epesli wagtlap düşekde ýatypdyr. Şol günlerde de çağalarından garaşyk bolmandygyny owa adamlary gynanç bilen ýatlaýarlar. Wagtynda nahar şor iýmedik, çağalarından mehir, ýa-da subat görmedik eni atgyndan gaçyp gün-günden horlanypdyr. Bäş çağa däldi, gara daş dogrup köçeden geçip barýan sowulup eni halyň neçik otyrmyň diýip geçýär. Ilim günüm sag bolsyn. Herse bir zat pişirip gelýär diýerdi diýip enäniň gürrüňlerini ýatlaýan goňşulary göz ýaşlaryny saklap bilmeýärdiler. Hanha agaç ata mündirilen enäni owa adamlar gedekli gedegini götürüp iň soňky ýoluna alyp barýarlar. Tozan guýruk bolup barýan mähelläniň iň soňundakylaram nowat ýetmez öýdüp öňe omzaýarlar. Enäniň bu adamlar tarapyndan arzalanyşyny syýlap durşumy, ýanagymdan syrygýan göz ýaşlary syýlýaryn. Dirilikde bagyryňdan öňen perzentleriňden görmedik hezet hormatyny, agaç ata meneninde ýyl günüňden gördüň ene diýip pişirdanymy duýman galýan. Söýgüli şahyrymyz Kerim Gurbany Piýasowyň ýazma sagır düşen goşgusy ýaly bu ýatlamany ýazmak maňa da ýeňil düşmedi. Ýöne men sülgün ejäniň durmuşy bilen bagly bu ajy hakykaty ýatlap köňül käbelerimiziň hiç haçan ynjamazlygyny islemedim. Taňyrdan soňky mukaddesligimiz bolan mehrim enelerimiz diňe çuňur söýge, syýly hormaty münasip. Olary depäme de täç edip gezmeli. Çünki seniň bu dünýädäki barlygyň eneň ataň sebäplidir.